Hemmeňize salam. Bugünkü soragymyz nanotehnologiýa näme diýip sorajak? Iň aňsat dil bilen düşündirip aýtyp berseň. Tehnologiýa diýmäge düşünükli uja näme diýmekdir? Grek dilinde nano sözünden gelip çykýar. Kiçi diýmek. Metr, santimetr, millimetr diýişmedi ýalyk, oňa da nanometr diýip ölçek birligi hökmünde ullanylýar. Ýöne gaty kiçi, göz bilen hem görüp bolmaýan ölçek birligi. Köplenç mysal hökmünde saçyň gyljagy, taryny 100 000 bölseň 1 nanometr diýip düşündirilýär. Näme sebäpden, näme gerek bolýar şonça kiçi dady tehnologiýa bilen birleşdirmek? Onsa da dünýäni, galaktikany, gün sistemasyny pikirlenende näme gerek bolýar? Wapşe ýetkitýär da nano diýen ölçek birligi. Alymlar şoňa göz ýetirdi. Haýsydyr bir elementi nano ölçege getirende düýbünden başgaça hereket etýär diýdiler. Meselem, gyzyl, zolaty, altyn. Näme renk? Sary renk. Bot. Şonu nano ölçege getirende gyzylyň rengi gök mawy bolýar. Gyzylyň rengi ona gök eken, ona şo nano ölçege getirip, nano ölçege getirip silangdy. Şoň rengi gök mawy melewşe şo renk bolýar. Biziň abyşny görýänmiz, günnelik durmuşda görýänmiz sary renkden. Ýa-da meselem karbon diýen bir element bar. Olam durmuşda köp ýerde ullanylýar. Galamyň, karandaşyň uçy grafit, olam karbon. Kömür, ugl, olam aslında karbon elementine degişli. Şo karbony nano ölçege gaçaryp silangdy, ondan hem brilliant, almaz, diamond çykýar. Olam aslında karbon. Durunny dur galam diýdiň, kömür diýdiň, o zatlarda gapgara zat gözeňe gelýär. Almaz diýende, brilliant diýende ak zat gözeňe gelýär. O almaz, gyzyl, kümüş ýaly element dämi? Hemme gymmat zatlar bir-birine meňzäýmeldi ýa-ni. Dogry, brilliant elementler. Ýeriň aşagyna turkmanlaryna näme? Ýeriň 7 gat aşagyna diýär-da, ýeriň 150-200 kilometr aralygyna aşakda güýçlü dawleniýa bilen gigapaskal diýilýär şo dawleniýada 1000-1500 gradus Celsius gyzgınlykda gysylyp kristallaşýar. Kristallaşandan soň şo dawleniýan güýjü bilen ýokary vulkana atylýar. Şo atylandan soň ýeriň ýüzüne çykýar-da. Ene şolar hem brilliant almaz aslında. Şo prosesi alymlar şonu laboratoriýada etýär. Aýal gyzlamadan çay seplerini Ukrainada ullanylýan brilliantlar aslında şo sintetik brilliant. Şo laboratoriýada ýasalan brilliantlar şol aslında. Demek, haýsydyr bir elementi nano ölçege getirmek şol elementin swojstwasyny, karakteristikasyny, aýratyrlygyny ütgetýär. Elbetde bärde elementden elemente ütgeýär. Käbi mahal element nano ölçege getirilende gaty jism bolýar ýa-da yeňil bolýar. Meselem ýanky aýdyşymyz ýaly karbon elementi. Karandaşyň uçy, galamyň uçy grafit. Grafit hökmünde ullanylany yumşak ol. Ýöne ýanky diýişimiz ýaly brillianta almazy öwremizde gaty jisme öwrülýär. Aýnany, demiri çyzyp bilýär. Şeýle bir gaty jism almazyň öde. Neft gasenagatynda işleýänli bilýändir. Almazyň dolaty ýeri gelende ýeriň swojstwasyna görä, aýratyrlygyna görä almazyň dolatylar ullanylýar. Inni alymlar haýsydyr bir elementi nano ölçege getiremizde tebigatda ýok serişdeleri, ýok jisimleri çykarp bilersiz diýip oýlap tapdylar. Şoňa da ine nanotehnologiýa diýilýär. Günnelik durmuşda nirede, näme de ullanylýar diýip sorajak. Ýöne öňçäki soragym şu elementler nädip nano ölçege getirilýär, şonu sorasym gelýär. Bärde öňçe şunu aýdyp geçeýin. Atomlar nanodan hem kiçi. Nano ölçek birligi bolsa, bir zat ölçemek üçin ullanylýan ölçek birligi bolsa, atomyň özü kiçik bir zat. Bu kelämede dursun. Indi sen soragyňy aýdyp geleli. Haýsy elementi, nähili haýsy inženerni maşinlar, оборудованиялар olara gir oturjakka ýöne usul boýunça aýdyp bereýin. Düşünmekde biraz aňsat bolar. İki san usul ullanylýar. Birinji usuly uly zady kiçeltmek. Meselem gözüňizde mramor getirýäli. Uly listda ýonyp kiçi ölçege getirýärler. Muňa meselem kompýuterde ullanylýan çipler bar. Şo çipler aslında silikonly listdan ýasalýar. Uly silikonly list kesilýär, ýonulýar, belli bir prosesden geçirilýär, belli bir işler edilýär. Nano ölçege getirip çip ýasalýar. Bu birinji usuly. İkinji usuly, birinji usulun edil tersi iki zatlary birleşdirip nano ölçege getirilýär. Endi ýanky aýdyşym ýalyk nano ölçege getirilmek üçin näme kiçi zatlar atomlar ullanylýar. Atomlar birleşdirilýär, nano ölçegde bir serişde emele getirýärler. Munam köplenç saglykda derman senagatyna ullanylýar. Düşünmek aňsat bolar ýaly, çağılan Lego diýen oýunjagy bardyr. Özi kiçik bloklar, kiçik kubiklar. Kubiklar. Şolar birleşdirende ýa jaý ýasap bolýar, ýa-da maşina ýasap bolýar. Atak öýleri diňe kiçik bölek da. Şolar ýaly pikir etden bolýar. Geleýin sen günnelik durmuşda nirde ullanylýar diýende, mysal üçin sonsuzlaşytny kremler, SPF kremler.
içinde nano titanium diyen terişte olanılıyor. O nämet diye günden goraya elimizde yüzümüzde çalanda ak renkler koymaya. Ya da mesela telefonun bataryaları nano silikon kullanılıyor. Her gün zaryat berýär. Kämakal günne 2 dek zaryat berýär. Şo nano silikon bataryaların basım zaryat almağı üçün hem de bataryaların ömrü köpe uzağa gider ýaly nano silikon kullanılıyor. Ya da mesela açkylar şu dakyn oturanmaz. Olarda da nano material var. Yüzü çyzylmaz ýaly. Başga bir misaly da Adidas, Nike. Olaryň eşiklerinde nano material kullanılıyor. Der saklamasın diye ya da su geçirmesin diye. Öde kişilik bolsa da ullanylýan ýere kän eken. Doğru. Başga ullanylýan ýeri barmy? Ütköşük bir misal getirip berseň. Eğer saglyktaki misalyny aýtyp berjek, ýöne ýadyma düşdükkä başga bir misal getirip berin. Lotus diýen bir gül bar, bilýärmi? Lotus diýip. Şol gülüň ýapragy özünde kir saklanyp. Muny da Germaniýadaky alymlar näetip beýle bolýar diýip üstünde işleýäli. Şonu öwrenýäli gowut. Eni şu adam şo lotus gülünün yaprağındaki sistemi, şat nebaskroplar var. Şolun aynasında ullanılıyor. O nämetde özünde kir saklanýan şo aynalar ýagşy ýaganda da öz-özüni ýuwýar, hem suwun izi galmaýar. Onna beýik binalar üçin aynalar ýumana adamla gerekkä da onu özi kirini öz aýyrýar da. Adam çykmak gerek. Adam çykmak gerekkä. Ýöň kinolarda bolýar da 40-njy 50-nji etajda aynan ýuwýan adam ofiste hem bolýar diýip silnan bolup demeden bolýar. Dini şolar zatlar, bu şolar ýok da. Adamla paşteşde onu oýlap tapýan zatlaryny tebigatdan alýar bolýar da. Meselem samolyotda albatros kuşundan akulaň dersi antibakterial olan üçin şoňa meňdeş materiallary, salfetkalar çykardylar. Anam tebigatdan çykýar da hemme zatlar. Doğru etken, doğru alaşan. Niye kısaqlıkdaki misalını aytıp bereyim? Amerika'da alımlı onkologiya keserlerine karşı ullanılacak dermanları nano kapsulun içine salmak üstünde işleyeli. Adatı dermanlar ne eyle? Bir zady düzetse, başka da täsiri var da. Mesela aspirin. Gyzynyň açyrýa, agryny azaldyýar. Ýöne, anyň soklandyrýan üçin burnun ganama mümkin. Ýöne nano kapsuly haýsy bir zady niýetlenen bolsa, şo zady täsir edýär. Beýleki paboşny effektler ýok. Ganyň soklandyrýar diýen ýadyma düşdi. Ýaponiýada alymlar gan goýulma garşy nano bölejikleň üstünde eksperiment edýärler. Pikir etýär, gelecekde hiç ýyl operasiýa edilmän tanjym bilen nano robotçyklar ganyňa ýa-da myşsaňa goýberilýär. Şolaram bejerige etdi. Şuwa kesilmenem kameraly kabeller bilen bejerige edilýär. Ýöne olam gerekkä bolýar. Diňe sanjym bilen edilse, içinde de nano robotçyklar näme kesilmeli da bejerseler. Raty, oňa. Korkujagam o ýöne. Doğru etdiň. Adamyň ennamyna, organizmyna näil täsir etjegi ýa-da nano robotçyklaryň näil hereket etjegi dogry bilemizok da ente. Şoň üçin şoň üstünde de köp işlenýär. Dogry we dogry öwrenmen ulanşa da goýbermek bolanok. Goýberenoklar gaty kontrolda saklanýar. Bolluk oturdy, men berjek soraglam. Sag ol beren jogaplaňa. Senem sag ol kofiýaňy. Tomaşa edeniň üçin sag bolun. Indiki videomda metaverse barada boljakdyr. Şoň üçin agda bolun, jaňjaga da basyň. Indiki videomda görüşýänçek, hoş sag bolun. Köp sag bolun.